Mehriban Türkmen halkymyz, iri doganlarymyz, ähliňizden tutan orada namazlaryňyz kabul bolsun. Ýene kän ýyllar bayram namazy kılmak hemmämize nasip etsin. Hoş gelipsiň, 11 aýyň sultany. Mübarek ay gutly bolsun doganlar. Hakyatly ýanlar hakyň halany. Oradaňyz kabul bolsun doganlar. Gıybet etme, firet ilki özüňe. Firet ogluňa, gelin gaýdyňa. Hak öňünde gara çalma ýüzüňe. Ahireti ýada salyň doganlar. Günäden gaç agyr bolar jepasy. Barbyr adäldir insan hatasy. Şonda da ýapylmaz toba gapysy. Tobalar kabul bolsun doganlar. Şeytanlara künne daklar bu ay. Günäliň günäsi geçiler bu ay. Hemmelere uçmak açılar bu ay. İman. Hemden bolsun doganlar. Ajalyň gaşynda mydamy durur. Bilen ýokdur. Haçan janyň alar. Ahiretde namaz şam çırağı bolar. Namazyňyza gaýym bolan doganlar. Bizi garaşýanlar Allah'nyň öýü. Uçmaha uzalar mescidiň ýoly. Giç gelip tizgiden Ramazan aýy. Köp ýyllara nesip bolsun doganlar. Sogap gadan dostum, ýummakan gözi. Her işler biler Allah'nyň özi. Şükür, yine gördük bayram namazy. Gutly bolsun, kabul bolsun doganlar.